Ýeri bilen täze ýaşaýyş toplumynyň ýanyna bayramçylyk gurşagy emele geldi. Täze jaýlaryň golaýyna ak öýler dikilip, olaryň ýanyna dörli sahna çykyşlar ýaýbaranlarly. Bu görnüşler de bara aýratyn öwüşgün çaýdy. Her bir öýüň ýanyna gurnalan tekillerde zenanlar milli tagamlary we süýjün ummatlar taýýarladylar. Gelmegler ilk hünärini görkezdiler. Amaly Haşamsyň otunyň bu görnüşleri türkmen halkynyň öýül boşly milli gymmatlygydyr. Aýlaryň ýanyna gadanlarda durly tagamlar we ummatlar taýýarlany. Bagşlaryň ýerine ýetirmegine halk saalary özüne çekiji milli oýunlar bayramçylyk dawratyna öýül boşly bedeg berdi. Sahnalaşdyrılan çykyşlardan başga da ähli ýerde asarlaryň jümmüşinden bide gelip ýeten halk we häzirki zaman estrada aýdymlar ýaňlany. Edil watamyzyň gülläp esmegi we ähli türkmen halkyna rowaşlyk hormat prezidentimide hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda bir jan saglyk uzak ömür ardy ödülli. Şany seneleriň bellenýän günlerine ýurdumyza täze ýaşaýyş jaýlaryny ulanmagy bermek asyrly däwe urly. Türkmen edebiýatynyň meşhur wekiliniň doglan günüň 300 ýyllygynyň bellenýän Pekim Paýhas ummany magtymly Pragy ýylyna bu asyrly däp münasip dowam etdirilýär. Dawratnagylaryň hatyryna Aşgabat şäher halk maslahatynyň agdalary, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary hemde wekilleri, hormatly ýaşullar, kümüş taşly eneler, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri, paýtagtynyň köp san ýaşaýjylary şol sany täze öýlere göçüp gelen maşgalalar bar. Edil watamyzy we häzirki döwrümizin äger türlü özgertmelerini wagt edýän aýdym saatlar ýaňlany. Medeniýet we sungy dostlatlary ajaýyp çykyşlar bilen täze gurulan jaýlaryň açylyşyny dawranlandyrdylar. Paýtagtymyň dörejilik toparlary özleriniň joşgyny aýdym saatly çykyşlar bilen täze jaýlara göçüp gelen maşgalalaryň şatlyk şowkunlaryny belende götürdiler. Aşgabat ajaýyp binägerlik sağlaşy bolan täze desgalaryň hemde haşan binalaryň gurulmagy bilen gün-günden göderleşýär. Şäher düzemi ýygydaly döwre wagtlaşdyrylýar. Şunyň netijesinde Aşgabatlylar halkary ölçeglerine gybap gelýän amatlyklar we oňy şertlerle öpüşenilýär. Soňky ýyllarda paýtagtymyzyň etraplarynyň durky tutuşlygyna döwre wagtlaşdyrly. Täze ýeri ýaşaýyş toplumlary kemale geldi we durmuş hemde beýlekin maksatly köp sany desgalar guruldy. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe ýurdumyzda adamlaryň bagtyar ýaşaýyşynyň ýokary derejeli din jarşynyň we öňürjilikli zähmetiniň öpüşedilmegi bilen baglanşyk meseleler hormat prezidentimiň parasatly başlanmagyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu ýerde gutlak sözler bilen çykyş edenler ýurdumyzda döwre we binalaryň gurulýanyny bu bolsa adam hakdaky aladanyň ýokary derejededigini gowunç bilen bellidiler. Hemde munyň üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Dawraly ýagdaýda öý ýerlerine ýurtlarynyň garşy almagy ardy ödelip, öýleriň açylarga goşurly. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meseleden öý iýeleri döwre bap jaýlary sowgat edenlikler üçin Gahrman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda alkyş sözlerini aýtdylar. Jaýlaryň guruluşyna tapatlanan guruluşçylara hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Soňra dawranyň mihmanlary döwre bap ýaşaýyş jaýlary olarda döredilen şertler mümkinçiliklerden taşdylar. Kaçya jaýlary ýerleşýän köçeleriň ugruna aýdymda tanşlary ýerine ýetirilip, halk toy bayramçylyk däpleriniň milli mirasymyzyň sahnalary janlanyrly. Desturlaryň hatyryna bäbek toy, gelin toy hemde galpak toy bar. Görkezlen köpük uşuny bayramçylyk däpleriniň hatyryna jaý toy aýratyn orny elýär. Bu desturlar dawra aýratyn öwüşgün berdi. Bu görnüşler häzirki wagtda hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýol başlygyna milli däp desturlarymyzyň münasip derejede dowam etdirilýäniň aýdym tutnamasyna urly. Dawratnagylar ýaşaýyş toplumyna aqy jaýlaryň aşarlaryny almak bagty meseleden maşgalalara, mihmançylyga çagyrly. Soňky ýyllarda maşgalalaryň müňlerçesi ajaýyp köp gatly jaýlardan öýleriň awadaňlaşdyrylyp gurulan katsejlaryň eýleri bolýar. Köp sany täze ýaşaýyş jaýlarynyň açylmagy, ýokary derejelik we insanperwerlik ýolgalaryny dawrananlaryan häzirki döwrümdiň möhüm gazananlarynyň biridir. Bir ýerde Türkmenistanyň senäççilari we telekeçiler birleşmesine agda guruluşy kampaniýalar tarapyndan 2 gatly 136 sany katsej jaýlar guruldy. Çoğunlu ýaşaýyş toplumynyň şäherine gurulan jaýlaryň otoglaryny, aşganalaryny we beýleki böleklerini zerur mümkinçilikler öpüşedildi. Her ýaşaýyş jaýy değişli düdümler, inженер, teknik ulgamlar gözden tutuldy. Jaýlaryň ýanaşky ýerleri, gonujaý awadanlaşdyrylyp, ýaşyl zoluklar emele getirildi.
Umuman aýdylanyna bir ýerde rahat ýaşamak üçin ähli şartlar göz öňüne tutulandyr. Täze toplumyň ýaşaýy jaýlary betöwi binägärlik aýratynyna eýe bolup, sağlaşky gözelligi emile getirýär. Bu ýerde türkmen halkynyň asyrly desturlaryna laýyklykda bayramçylyk we maşgala dawaralaryny guramak, mihman kabul etmek, sadaka bermek hemde beýleki dawaralary geçirmek üçin ähli zerur şertler göz öňüne tutuldy. Jaýlaryň gurulşygy halkymyň ýaşaýyş durmuş desturuna we häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýerine ýetirildi. Kasyajlaryň gurulşygyna ýerli çygyma serişdelerinden taýýarlanan ýokary hili gurulşyk önümleri peýdalandy. Täze jaýlaryň eýeleri dördüp berýän ýaşaýyş durmuş şertleri ýokary amatlykly döwrewap ýaşaýyş jaýlaryny edinmäge mümkinçiligi üçin hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamda hoşalyklaryny beýan etdiler. Täze ýaşaýyş jaýlarynyň töwerekleri awadanlaşdyrylyp, ýollar we ýan ýollar çekildi. Dörli gullar ekilen ýaşyl zoluklar döredilip, ýollaryň garalaryna ışıklanýarlar oturdyldy. Suw hemde lagym üçünçilik ulgamlaryny döretmek boýunça uly işler anyp barly. Döwlet tarapyndan berilýän iýlik däli gollawyň netijesinde ýurdumyň işe urdudumlarynyň wekilleriniň hormaty prezidentimiň hemde Gahrman Arkadamyň ýurdumyny toplumly senagatlaşdyrmak, sebitleri deňeçer ösdürmek häzirki zaman ulug durumlaryny kemaly getirmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksport urly önümleri öndürmek, ýaşaýyş jaýlaryny gurmak ýaly asyrly başlangyçlaryny durmuşa geçirmäge işen gatnaşýanlyklaryny bellemek gerek.